Mydam sagat dörtde turdum. Dörtde turup, tä birler iýilen biz iýdik, içilen biz içdik. Aý, weý. Daň bilen dörtde turdum. Turup, gapyny açyp daşa çykdym welin, bir bakaşka suw dur. Bir ýarym litrlik bakaşka doly suw dur. Suwuň daşynda-da Arzuwlar hasyl bolýar diýip ýazypdyr. Men o bakaşkany aldym. Alyp, ýere döküp goýaryn. Gapagyny açyp, ýere şabyr-şabyr edip goýdum ony. Ine agaç gögerdi. Agaçdanam manatlar sallanyp dur, ýüzükler sallanyp dur. Menem ýerbe-ýer edip goýdum, şabyr-şabyr edip goýdum. Goýdum ony o taýdanam agaç döredi. Ol agaja-da Men muňa maşyn aldyraýyn. Ýene baklaşyda bar suwy, bar güýjümi gysdym, gysyp şabyr-şabyr-şabyr etdim. Ýene bir agaç döredi, muňa öýlenerin diýdim. Şabyr edip goýdum. Oňa-da näme arzuwym bolsa, şo zatlary alaryn diýdim. Oňa çenli öýdäki gel-le. Oho, tur! Tur diýýän men saňa diýip. Hä, näme diýsem, düşegime jyk etdiň diýip.